Bu görýän köpegiňiz. Ýetginjek itleň agyr agramynyň çempiony. Putrowkadan Sanjar. Hawa. Arassa çempion bolup indiki ýyl liga gatnaşmaga hukuk gazanandyr oglanlar. Şu köpegiň ugry Mary Gaýrat diýilýän köpegiň ogly bar. Arkadaş diýip Türkmenistanda iň owadan itleň biri hasaplanýar. Döwlet derejesinde geçirilen bäsleşikde birinji ýer alan şuň kakasy. Owadanlykda. Eje tarapy arassa kör diýilýär. Kör, körden gaýdýar ugry. Ejesi. Ady Sanjar. Arassa Döwgala çempionatyň ýetginjek itleriniň çempionydyr oglanlar. Bizem indiki nesip bolsa Türkmenistanyň çempiony bolmak ugrunda bäsleşerler ligada. Bir gutlalyň oglan her kime nesip etsin şular ýaly pälwan.